İsa mukaddes ruhtan dolup Yordan deryasından izine dolanny. Mukaddes ruh onu çöle alıp gitti. İsa ol yerde 40 günläp iblis tarapyndan synaga salyndy. Şol günleriň dowamyna ol hiç saat iýmedi. 40 günden soň bolsa ajykdy. İblis ona: "Eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, bu daşyň çörege öwrülmegini buyur" diýdi. İsa: "Insan diňe çörek bilen ýaşamaýar diýip ýazylgydyr" diýip jogap berdi. Soňra iblis İsany bir belent ýere çykaryp, oňa dünýäniň ähli şalyklaryny görkezdi. İblis İsa: "Men bularyň ählisiniň hökümdarlygyny we şan şöhratyny saňa bereýin. Bular maňa berildi. Men hem onu islänime berip bilýärin. Şonuň üçin sen maňa sejde etseň, bularyň bary seninki bolar" diýdi. İsa ona: "Hudaýyňyz Rebbe sejde ediň, diňe oňa gulluk ediň" diýip hem ýazylgydyr diýip jogap berdi. Soňra iblis İsany Ýerusalime getirdi. Onu ibadathananyň çür depesine çykaryp, "Eger sen Hudaýyň ogly bolsaň, özüňi şu ýerden aşağı okla. Çünkü şeýle ýazylgydyr. Seni berk goramak üçin ol periştelerine sen babatda emreder. Ayagyň daşa büdremez ýaly, olar seni ellerine göterer" diýdi. İsa ona: "Hudaýyňyz Rebbe sinamaň" diýip hem ýazylgydyr diýip jogap berdi. İblis İsany synaglaryň hemmesinden geçirip gutarandan soň amatly pursat gelýänçe onuň ýanyndan gitdi.